Inňe görýän adam ýeňiz barada. Düzme ýadyn diýdi bir gün mugalym. Hemmeler düzmesini tavşyrdy gitdi. Bu ul kılasa bir özüm garlyp. Eýle, beýle gezmeleýär mugalym. Men bolsa söz başymam tapamak şinni. Kagda damanna gözümün ýaşy. Mugalym ýagdaýymy düşündi. Ol ýuwaşlyk bilen çykdy da gitdi. Gözümü süpürdüm, nemlendim yine. Şeýdip ýeke galyp şolu kılasa, sana goşky goşdum mehriban ine. Bolýan işeter et ýankı düzmämi. Mugalym goýupdyr bäşlik. İlkinji goşgyny şeýdip ýazdyrdy. Edizin elinden allyran ýaşlyk.